Arzuwum o diýen ullukan zat däl. Altyn näl, maşin näl, ýa-da uçor däl. Owadan jäjek däl, ýasama at däl. Ilkinji dilegim kimlikden sakla. İşim rowaşanyp uğrugan ýerde ýolukdurma herne bolgusyz derde. Asly ýeke özü çäkli ömürde özgäniň üstünden gülmekden sakla. Öz ýolunda ýollaşyňa inanman. Ýaşamaly etmä wir ey aman. Owal başda öz sazmyza gowanman. Özgäniň sazyny çalmakdan sakla. Bu owadan dünýä gowanjym menim. Agtybar dostlarym dayanjym menim. Mukaddes baydagym inanjym menim. Del baydagy tagzim kılmaktan sakla. Garaşly etmesen özümçe ýogy, razydyryň her dem sawullimäni. Ygtyýar ber gazananymy iýmäni, azyny duş etme, emgekden sakla. Bir adam deregini alsalar sana, bolbilýä. Eýsem armanyň näme? Özge öwüt berip danadan dana, soňum tarap çalmakdan sakla. Başım bir bolsa da yüzüm bolmasyn iki. Özümü daraýyn hemmeden ilki. Mereke baş etseň etmä wir gülkü. Aşy ýükü arka atmakdan sakla. Eğer dik çekip näme gelse başyma, gözüňden golaýlap barýan gaşyma. Ýüküň bolsa ur ýene-de gerşime. Oňa derek nähek yumrukdan sakla. Soğuşkyny ýörite mehriban käbelerinden uzakda işleyen, okuyan dogalarymyz üçin okap berjek. Ýaşakdyň kä ýeňip, käte ýykylyp, ömür barýarynda hukman göreş bar. Bir zady duýup batan çagy ýekelik, ejeň elmydama saňa garaşýar. Käbäň barmy sende dünýäň genji bar, hoşsuly keyp edip göwüniň eljirer. Nurlu gözündeki gapa, pencere, ejeň elmydama saňa garaşýar. Ejesiz öýlerde mehri göýdüger, bir ýylgyrşy bilen ömrü söýdürer. Belki de duýdurmaz, belki duýdurar, ejeň elmydama saňa garaşýar. Görmäge gel undup aradaşlygyn, ejem diýseň ruhsat berer başlygym, körpemiň, juwanmyň, ýa-çal taşlymyň, ejeň elmydama saňa garaşýar. Alıp bolmaz onun dogasyny töläp, gürleş kalbyň sesini dilinde eläp, bişiren duzyna bismillah diläp, ejeň elmydama saňa garaşýar. Belki ikilikdir iýilen bakalam, ýazgarýar ka bütün älim jahanam. Senden hemme kişiň ýadan makalam, öýegitsen madam ejeň garaşýar. Bolu gıtmak mözünde ne var ya ne o? O? Serim, görsene. Oğlanlar arası otur. Gedillik var. Kızıkkıl öyle yöre der o. Futbol olur, çiğitler. İyi kızıkkıl zatlar sotaydı. Katğulu yani bol. Ne zatlara malçıtırdım. Yok ata. Men meçide var yani. Meçide hoğluk gitsen, sonun kızıkkıl zat yok. Yörsene mi gitsen? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Namaza kanadamın bir Allah'ın işini rovaziler açarırsın birer bağıt kuşunu.
Yani Hansay. Açanla Krasnovodsk'dan dostun gelenne ikinci bölüm. Ne şu kapıda? Yo, no, geçen sefer öýüne salmadı o mekan. Hele ol o mekanı geçen sefer öýünden kawdy. Yo, indi. Ön heleyder abi. Täzeledi. Tamam. Indi normal oturuyor evin içinde. Kol yedi. Toşuna mı? Azdan talman görmesin. Eyvay salyadı, yürü. Salam aleyküm Özür. Salam aleyküm Gülce. Salam, kimsiz? Mekan mamka. Dostlar Krasnovod'dan geldik. Hawa, mekan bar, kişmişler çay içip yatyr. Toşuna ne kalmamış ulan? Mekan dostdan gelipdir. Gel çağır kim ol bärik çağır gel girsin öýe. Gel geleň, öýe gireň. Hayran anam. Salam aleyküm, näme mekan? Salam mekan gawme. Oo, salam aleyküm oğlanlar. Yaxşımı Oo, gelin geçin hani. Size çay Salam aleyküm içelim. mi? Oo, qawmy. Haydi. Gelin hani geç hani. Gelinin zamanı oğlanlar. Nao, normal. Cemal, reska çay demle tuyun atardın mı? Bak bir şey dinlemeyecek bolýarlar. Bolly mekan nädir tuýyna atardygym bir şey. Mekan erkek gördüm seni gördüm. Ata bile bütün Krasnovodsk'ı gurrun bollaňa helinden gorkýan mekan. Inni bilýärnä bular bilen näle urlaşmalygyny? Ballı men sana ön kam etdim ha. Bilýärnä. Hansay. Mekan çay taýyn bir minut gelip gidäýdi. Bir muçuk oğlanlar gelýän garas. Şöyle şu atı bitdim öýdü. Näme? Näme bolşuň näme? Bolşuň näme? Şu edegin gayrat et, onu örtkiroňy, onu mecbur aşağı. Şu işte Bolýany ertir 15 pro taýyn bolsun. 10 ulum ejemlere gitýän. Bolly, bir alqayım bol. Reska ola, öyle Ahmet Tuğden Misir. Doydum ayın bırak. Tugum süýjükün. Sawol taňa ýakyn inne var Krasnovod'da oglar aýdyryn öd mekanlar gaýmar berim. Sen de aylan bize tarıp, avada var, gelini de al. Bollo oğlanlar meselede lüboy var ýa gelip durun bamy? Gördü onda kaydayıldı. Gelip durun oğlanlar. Bilýär kadın. Gelece sawol. Sağ ol. Toyu öyle elini hip oldu. Ene oğlanlar Ahmet Tuğy öýde çağajyklaňyz bilen tuğ ýersiňme. Ay sağ ol. Tanrı alkasın. Bilýär kadın gelip durun. Böyle sawol şeýle. Daway. Habarlaşar sonra. Sağ ol. Sağ ol. Daway.